Salam qadrli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam Halmurad ağa. Hoş gördük. Aleykümselam. Ol çağrımla hormatly vatandaşlar. Assalamu alaykum hemmäňize. Aýdy beriň ol çağrını. O bugün yine bugün bir boşrak günümüz. Birinci gün yine de bir gepleşik geçireliydik. Vatandaşlar Türkmen diline gurup geçen atlary birazcık sizin hem dikkatinize hödürlärliydik. Indi şu yine de Russiýaly, Ukrainaly mesele gelsek, Amerika ya beýleki döwletler, Birleşen Ştatlar ya beýleki döwletleri, Israil garaz hem ähli zat diýenýaly bir gymyllyk diýýärdi hemme ýerde. Ähli ýerde gymyllyk diýär, her ýerlere seredip oturýar. Bir zatlar bolup geçýär. Ene Amerika Land-Lease gol çekdi, emma Estilýär sesim men Halmurad? Estili arasına biraz doňdy, onu sen belli ýene daýdy. Şu internet nemetjek bolýar diýen. Inni Land-Lease gol çekdi, emma kongresmenler käbiri saklady buny. Näme üçin idi? Korrupsiýadan gorkýasy idi. Iberlen pullar käbirleriniň liçni şahsy eline düşmesin, o korrupsiýa bolmasyn diýip şoň üçin özümiziň auditimizi geçirmeliydi. Audit diýmek barlyk diýmek de. Özümiň ýa-ni öz barlyk aslynda ýa-ni göz aslynda etmeli diýip şoň üçin taklady da. Kongresmenden biri. Ondan indi şu wagt gelenemeň diýär-de şol Land-Lease uly ýaraglar ýa-ni siz harba adam gowy näýeler ýaraglar geldi. Şo barada bir aýdyp berseňiz we gelecekde de bu ýaraglar näçe günlük, näçe aýlykmy ýa hepdelikmi ýa ýene de ýa-ni daşdy görekden haýyş edip ok ýarag soramaly bolarmy? Ukraina sebäbi öýde bir kiçiräk döwlet bolansoň orset bile degençlerinde ok ýaragam eskerem az da dogry adam dogry aýtmaly. Ine şu barada nämeler bilýäňiz bizim şu watandaşlarymyza gurrun bereliň şu gün. Olşarny hakykatdan bu gaty ullakan kömek Amerikanyň ýa Ukraina edýän edip oturan kömegi başta bular 13 milyar dolar geçirdiler. Indi şu mahar 40 milyar dolarlyk ýa gol çekdi Biden. Şol 40 milyardyň içinde 20 milyardy pesenden dolar hasabyna şol yaragyň en güýçlisi, en ulusy, en täzesi hem uzagat ýan yaraglar. Mesela şu aýdar şu ýerde durup şundan 40 kilometr 50 kilometr inne 80 kilometr uzaklyga çelli aty bilýän yaraglary ine Ukraina uğradyp başlandy. Ine bu yaraglary haçan işläp gözüm görkezip başlar diýen soru bar da, ola mene nesip bolsa diýe şu hepde ýam ýa-ni o yaraglary işletmek üçin ýörüjü bilermen eskerlenýärdi. Onun kurslary bar, şo kurslara ýa gutorly bar, okap berili bar, gutorjoklar bar. Şolar ýoş-ýoşdan şo yaraga eýerlik edip, o yaraga işletip başladylar Ukraina territoriýasyny. Ýöne ondan oly yaraglar häzir. Ýa-ni Patriot ady bilen yaraglar bar, ol ýa howany gorýarda birden nerden samolyot uçup gelýän orada serhede yeten ýerine ýa ýetmedi ýerine urup ýetýän ýalar. Onum Amerikan biz goýjak diýip aýtdy Ukraina, şonu berjek diýip aýtdy. Orsiýet goý asman paýyny ýere çekdi, biz şo köme Ukraina etjek, Ukraina howasy gorosy zor. Ukraina kän haýşetden NATO döwletleriniň ýaralygyny bizim şu asmanymyzy ýapyp berin, Orsiýetin samolyotlar uçup gelip bizim şäherlerimizi bombalamasyn. NATO olişlere gatnaşyp bilenat sebäp aýtdy biz kapitalladyk Ukraina özüni özü gorumaly, ýöne biz Ukraina şol dörli berek yaraglar biz kömek edersin. Ene şol yaraglaryň meni başlanıcı geldi, ýa başlady. Ene bilermenleň aýtmagyna görä şol uruş häzir oktyýa Ukraina şelli belli külli çözüläýär. Şoňa şol eger Putin öz ýa-ni basyp alyjy oşuny bilen Ukrainalar boýuna egdirip bilmese, onda diýmek uruş prosesi ýa-ni ýagdaý tersine depip Orsiýanyň garşysyny işlejek.
Sonra öyle oktyabr ayına çeldi deyip ayttılar da. O sonra da Ukrayna tarafı gün gösterisi öyle tayyarlarını güçlendiriyor. Rezervden eskerler çağırıyor. Görüş gününden mevzualık dur. Önkü sonra başta uruşun başlan birinci, ikinci hepletine sonra karşılamadık yağda ya duydansızlık yağda bilen basıp alan yerlerinin ortaya iyidine tavsırı Ukrayna usullerine. Köp yerde. Görüş yağda nahil oluyor. Berde Amerikan katı ulu kömür ediyenli görünüp dursa. Lentliz demek yenen bir gede gaydiyen o hükman hangi berli erti iyidine gaytarmalı prosent bilen derle. Şu berlen pul var. Şu pul mesela maydilen malda şu 40 milyar doların 20 milyardı yarı 20 milyardı yankı devleti hükümeti saklamak için boşuna aylık hükümeti işlerine aylık Çin olukları aylık. Sonra hem Amerika öpsün diye. Ondan da asgari Avrupa Birleşiği mana 10 milyar, 8 milyar, 3 milyar şu berbotiler her devlet öz yağdayına var. Demek Ukrayna yakagalına pulsuzam değil, özünü öngörüp bilecek. Yani ondan Ukrayna halkının şumal sevişen ruhu katı yukarı deriz. Onu mu aytmak gerek? Elbette yetki çekkeler, katul yetki çekkeler yani garajdan adamın ölümüne de tek bombalanıp durdu, yapıldı. Ya raketler gelip ol var. Esasen yok olayan so garajdan ilatı harbolarım var. Olağan yetkisi azlardır. Yani Ukrayna tarafı aydın suyun için. Yani Ukrayna tarafının aydısına göre ortaya tarafının yetkisinin 30.000 eskere olay olup var. Doğru öptüler. Men pikir ediyen harba adam hükmünü, önkü harba adam hükmünü bolup bilir. Ne için? Olumduğun bir sebebi var. Soğuyan taraf, orunayan taraftan 3 esli köp yetkisi vardı. Hep orunayan adam otu akopta, zaydı ya yenen bir yerde berkitmedi. O gelen düşman açık bir yerde. Ama çalış ediyen adam açık meydan, yaladı meydanı ya öne gitmekte ödüm korkmadım valiyada. Ne so taydı da olur ne. Tora düşüyor ya atılıyorlar ya öldürülüyorlar. Ondan yetki köp oluyor. 3 esli. Oranayan bilen çocuğanın tapağıdı. 3 esli. Yetki hasabına, esker hasabına. Ölüm hasabına da yaralanan eskerli hasabına. Son için eğer mesela aydılayan varsa ortaya tarafı 10.000 esker, 30.000 esker yitirdi diyen varsa onu Ukrayna tarafı pesinden 10.000 esker yitirdi deyip aydıp var. Esker hasabında. Yani Ukrayna'da ben pikir ediyen yitirim atıken, 30'dan ömken umum alanda yankı bir garajdan adamlar alındı. Var, urtu var, zenan var, çağı var, garajdan eşikladı. Ursa katlaşmayan adam. Yine şu yetkiler üstüne koştum, onu Ukrayna tarafının yetkisi ortayadan kâr yukarıda oldu. Ne açıksa onu hiç kim bilinat, şunun hiç kim aydan alınsa, Ursun yetkisini iki tarafa ölçü kıyıkaldıp beriye, ağırdıp beriye. Yani yetki sonra çıkmalı. Harmada mesela Bardigelli Bunya ertir diyelle, Putin öldü diyelle. Urşuna devam edip bilir mi ya? Koşundan iyidine çekip urşu bet ederler mi? Sizin fikrinizce sebebi Putin hasta deyip katı kenay diyorlar. Hasta yaran o kanser var, yani rak ketel var diyorlar. Benim fikrimce de sağdın adama mengden o sebebi şol adam rak ketel olanı kimyoterapiye ya radyoterapiye alıyada. İnne şol alan dövründe adam islenlik adamdan tendaş rakla durmalı, özün bir izolyer etmeliler şol oradan. Ne için sebebi islenlik mikrop ya islenlik bir kesel grip ya infeksiyon kesel islenlik kesel yok biliyor şol adama sebebi onun organizmine yani immün sistemi katı pete düşüyordu. Sebebi şu kimyoterapiye yani belki radyoterapiye ya da kimyoterapiye adamın immün sistemini katı pete düşürüyor. Sebebi rak kletlerini öldürüyor da yani radyoterapiye var.
radyologически, yani belki sözül aydamda. Şonu öýjükleri var ýa-ni rak öýjükleri öldüreni gapdalynaqy sagdyn öýjüklerin bile öldürýär. Sebäbi saýlap duran okda. Şo mysal üçin şeyler bir ýa-ni opukal diýerler. Şonu kesip aýranlaryna şoň daş töwereklaryny radio ýa-ni neme bilen radyologически вещество bilen öldürýärler da. Öldürýärler oýun şo töwerekdäki hem sagdyn öýjükleri ölýär. Hem yani rak öýjükleri ölýär. Ondan sonra adamın gaterwet neme ýagdaýa düşýär. Organizmi petelýär. Güýjü gaçýar. İştäsi kesilýär. Islenip keselem şoňa ýokup bilýär. Şoň üçin adam birazajyk beýlik adamlardan daşlap durmaly, daşrakda bolmaly, izolerde etmeli. Täşo nimesi geçýänçe. 5-6 aydan geçýär, ýagdaý gowulaş başlaýar, ýuwaş-ýuwaş. Ýöne edil Putinin şu adamlary kabul etme prosesine seredýän däwrin uzun 20 metr, ýa-ni 10-20-30 metrlik uzun stoluň aňry başynda oturýarlar da gelen adam. Dige mikrofon üstüne şeýle gürleşýär, bir-birini keseşdiler ýaly. Ondan ýa-ni operatorlar bar, kamera düşürýän operatorlaryň ama arasy bir adynyň 10 metr bardyr. Sebäbi bolaýyndan intek şolar aralykda suraty alınmadı Putin. Ödem aýratyn gatydaşda oturýar. Bulam şu zatlara iterýär de, pikirlenirýär de, hä dogrudanam rak keseli bar bolmagy mümkin, şu wagt liçeni alýan bolmagy mümkin. Neme diýär? Men onu ýa-ni ýazgyryp aýtdym dälle, günümel prognoz vermekçi bolýanna, näme üçin distansiýa taklýar. Şona birazjyk diňeltdim, bagyşlarsyňyz, uzaga çekdirdim. Biraz düşünceňiz bolar ýaly. Näme üçin arasyny distansiýa taklýany. Inni bardygalle öläýse diýenne, şuňa ertir tapawdy bir hepden öläýse. Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky uruş betedilermi, togtadylarmy? Goşuny ýygyna çekerlermi ruslar ýa-da dowam edermi? Ta okyaragy torýança sanyň, ýa-ni eskerleriň sanyny torýança näýlik siziň prognozuňyz? Bärde ola sarny bir näse durly garaýyş bardy. Men pikir edýän birinciden eger aýtyp, mysal üçin Putinin ölümi kime göre? Bütün dünyadaky progressiw jemgyýet bilen şol sany Russiýada öz gapdaryna oturan ýa-ni ýakyn golaýy bar Putin, ýa oligark. Şolaryň hemmejigine de Putinin gitmegi gerek. Onun özünün meyletin gitmeyeceğini bilip son ölümünü dileýärler. Ýöne nähir ýol bilen sol ölüm boljak, ol başga mesele. Ýöne şoňa saglyk dileýän adama ýok, şolar mälim hemmede. Inni bolarmy ol, bolmazmy, ölürmü ol, ölmezmi? Hiç bir adamın ölümünü dilemek bir ýagşylygyň alamaty däl. Şol diktator bolanlar da ol goý diýri galsyn, gaga tribunalnyň öňünde eden etmişlerini, jenaýetlerini öz jogap bersin. Katken zat on jogap bermeli zady. Ýa-ni Russiýa halklarynyň öňünde 20 ýyl edilen siýasatyň netijesini bizde aýdýar 100 miňler çadyp ýogaly diýärse Türkmenistany biwag ölli ýa türmelerde öldürildi. Çüredirli. Orsiýetde bolsa o näse ýürmese Türkmenistanyň hakydan edilen sütemem jeberem. Şoň üçin ol adamy diýeri galmak der. Men şeý diýip hasap. Men oň ölüm dilemek boldy. Ýöne şoň ölümini bir çykarlyga diýip hasap edýän siýasatçylar gatykän dünýäde. Bardygaly Putin öldü şu erti politbürosy çykyp ýa töweregiň nakly howpsuzlyk şurasy çykyp aýdýar biziň ýemämiz ýok boldy. Prezidentimiz indi biz şu taýda karar edýär. Uruşy şu ýerde saklaýar. Biz täze Orsiýada gurjak ýa üýtgedip gurjak. Yani ýönkeden işlemide pişman edýär. Şu edilen jenaýetli ýa-da şu edilen çalış Ukrainanyň üstüne ýa beýleki döwletleri ýa ýurdun öz içinde edilen jenaýetler hemmejigine Putinin ady bilen baglanşykly, şonuň hökümi bilen baglanşykly. Biz bärde hiç şeýle gatnaşmady ýok. My тут ни при чём diýär orşular aýtdy. Ine şoňa getirjek bolýar. Ýöne beýdenden olaram jogapkarçylykdan gaçyp gitjek ýerleri ýok da. Putin ýeke-ýekeden galdyryp sonra da olar. Ukraina meselede
en pikirnäme, on pikirnäme hemmeziginin ýeke-ýeke var. Demek cehenneme gide özüne yolla sözler diýdi. O Türkmenin bir nakaly var. Putin'im olan hemmezigini el ayağını ýüpse danıp koydu şu meselede. Olaram soňa şäher şuň kun şol Ukrainada öldürilýän ýa-da bir emele var. O şäher şol bir günah soňa bular pikir edýändiňe Putin günäkär. Ýok, oňa şoň töwre günäkär. Soň bir kadyna boyun bolup baryp otaýdy, oturan Ukraina halkyny öldürýärlerim günäkär. Olaňa bersin degerli we degişli günäsi bar. Şonu aýtjak boldum. Aýdyber men siziň sözüňizi aldım. Yok ýa-da üstüne ýetirjek boldum. Şo turdup bir-birden ýanynaky töwre günäki adamlary gürletdi tribunada. Şu Ukraina barada näme pikir edýäňiz diýip. Ay hemmeti gollaýat. Birisi içinde sakınıp, aýdy bilmän sakınıp, başga zatlar aýdyrdy şol adamyň ady ýadmasyn o gadyr. Emma Howpsuzlyk Şurasynyň başlygy, on sekretary. Ady belli emma ýanky bir näme KGB'nin işgäri, Narishkin'in familiýasy. Ana. Şo tapsaňlar, ay sakınıp, hawa yok ay hawa etiştirip ankunk edip näme etjäň bilmän bir alzyradymy ya ol bir öňdiňlemändirmi bir hilek ýagdaýa düşdi. Ondan ýydyna näme hawa menem diýdi. Şu Elener bilen DNR'in diýdi öz sastawyna, Russiýa sastawyna geçmene menem radylygym ber ýani dur diýdi Putin. Bir tak o ýere baramyk men oňa diýmedim diýär Putin. Men o hastamda alar diýmedi we diýär. Ol aldrap gitdim kellesi. Ýam on. Näme diýdin? Ýa-da seredin galbrada bolanda. Ol atlar öz aralaryna gürleşilýär. Bir de onu öz hastamda alar diýilýär. Buňam kelledi şo wagt başga ýere giden bolmaly, açaladyňdan bolmaly, ekran ýanky tribuna çykyp aýdanda şo ýeňsedäki sahnaň ýeňsesindäki edilen gürrüňi şarp edip aýdyp berdi. Hawa menem goşulýan idi. Öz hastamda almagy diýdi. Dur men aýdy ýok diýdi. Ýema Narishkin diýilen ol ýöne adam däl. Ýema o çarym. Geçdi aýtdym gaýa. O SVR'ın başda SVR demek служба внешней разведки. Ol daşary döwletlerde ýanky şpionluk ýa-da bir şuraya razvedka işlerini geçirýän bollugyň başly monitor dedi. Haýsy döwlet ortaýat barada näme diýär, kim tarapdar, kim garşy, o döwletlerde ýaşaýan adamlar näme diýdi, ýa ortaýatdan çykyp giden dissidentler näme diýär, ýa meselem Türkmenistanyň hökümetine garşy duran adamlar kim meselem aňyrdy Sapara Kemini ýa aýdym bular näme diýär, şol zatlar monitor edýär. Ulluğun başlığı zor, Narishkin. Olamsa Putin sonra kekeşlep başladı da. Demek, vazifesine gavat gelyen adam da, ol bir ediyen işini ınınayan adam varsa, doğruluğunu. Onu pert cevap verirdi. Yani näme diyeceğim ben akta, iki kursuda oturacak böyle. Hem hocayına vepalı olacak, Putin'e hem yankı Amerika ya Avrupa yaranacak. Sebep näme? O taýda emlägi var, çağalar var, aktıklar var. Yine iki odun arasında galın benne bulan hemmesi. Sonra o şol näme aýdyn idim. Bir George Orwell diýen bir näme var adamyň. Ýazyjy. Amerikan. Men şonuň bir sözüni ýadyma düşdi-de. Häzir men şunu ekrana getireýin. Eger paýlaşyp bolsa söyle bilmedim görünüyor mu? Yok bana görünmez ekranı görünür koyursan. Ay görünmese de men onu. Bar geldi. Hemen okap bereyim. İşte de George Orwell'in yazılan adı var. Rus diline yazılan. Вся военная пропаганда, все крики, ложь и ненависть исходят всегда от людей, которые на эту войну не пойдут diye. Hakikine şu Putin on töwregünäkiler hey gider mi? Diýämi şularyna? Urşa ýaçagalarını uğradyamşylar urşa. Aýdyňyna watandaşlaryna seredin. Urşturýan bolsa dünýäniň haýsy döwletiň haýsy bölegini urşturýan bolsa baýlar gidýänler. Neş George Orwell diýilen adam 1903-nji ýylda doğulan, 1950-nji ýylda 46 ýaşynda ölen.
Bundan näçe ýyl 70 75 74 ýyl mundan öň aýdyp giden zatlaryny gördüm. Biz oýlap tapmadyk buny. Putin gidermi? Şoň çağalar gidermi? Atyklar gidermi? Ya töweregindäki Lavrov bar. Beýleki Peskov bar. Han gitsin şoň çağalar uruşa. Hiç wagt watandaşlar uruştursa ýanky bay adamlar gidýänler, baýynyň çağalar gidýänler. Şu taýda ýene bir zat bar, onam görkedeýin size. Ene bu taýda George Carlin, buň aýdýanlar, bulan bir юморист, актер Зеленский али. Мун диянады. Война – это способ богатых защитить свои интересы, посылая детей среднего и бедного классов на смерть. Ne mungam Türkmençe naýdyp beriň tapa ne halmada siz? Demek yerde bir uruş bay adamların diye özünü korumak için ya öz yani isteklerini ya özünün ahwitlerini o dünya arayışını korumak için yeme uruşa orta gruplar adamların gariplerin çağasını uğratmaktan ibarettir diye de sonra azalı uğratmaktan ibaret. Yani George Orwell bilen yani Carlin'in ikisinin fikirden geliydi. Kıyvap birbirine sebep olur aydı. İki adaydı da ikisinin sözünde de esası ecir çekecek bu yine halkın çağası olup durdu. Ama şumal sonra ayısından hani 30 bin oğlu adam ya yigit ya halkın çağası vefat oldu da Ukrayna'da Rusya tarafından koşun bolup sürünüp uruşa gelen yine sonra ne için uruşa geldiler, ne için vefat oldular, kim için ile sonra var. Putin öz koşunu ya bunker noti on teori yağıp yüpek geydiler 20 yıllar. Bunlar bolsa şu çağırır öyle çağırır doğru düşünün. Şun kun vefat bolyan çağırır iki tarafın kam Rusya'dan kam Ukrayna'dan kam. Şular yankı 90-njy ýylyň ahyryna 20-nji ýylyň 20-nji asyryň başyna şu en atalarynyň şol döwür ýaşadymyň ýoguny bar edip ay bolýa biz iýmälim, ismälim, ýöne ýyzymyzdan nesil asyryp dogrun çağaşyklary. Şeňmi? Ne günler bilen, ne görgü bilen şo döwür emele gelen çağlar ine bu gün hiç tadyşy ine jarlaryň wefat edip oturýarlar. Kim üçin? Putin kim olar üçin? Näme ýadygarlyk tutsak olur? Näme gerek şol uruş? Şoňa düşünmän adamlar indi öz ýanyň pikirdi Ukraynada faşistler barmyş. Jannoň Ukraynada faşistler bar bolsa benim şular bilen gatnaşyp ben onun mesel müňlerçe 10 müňlerçe Ukraynlar bilen men tanış hiç olmagyny biri meni türkmeni haýata söýäp atar diýär bir zat paýsy aýdar da mene göremek bir faşist. Nereden tapdylar bular? Faşisti döredýän özleri faşist döwlet. Ne var? Goňşy döwletiň üstüne çözmäge. Näme hakyňyz bar? O döwlete akyl öwretme. Akylyňyz kän bolsa sığırıňyza dograp berin. Öz döwletiňizi düzedin. Moskwa 100 kilometr aňryk geçsek ortasynyň durmuşy. Ýere içeri hiçler tapanak ort millet. Olan bir bedewagt millet. O 30 ýylda hiç tat görmedik halkan uruşa durup dururda. Şoň üçin Ukraynanyň durmuşyny görüp olar bey bular ýa jaýda ýaşaýan kana Ukraynly. Bular tualete öýüň içinde kana köçede dälekin bizimki ýaly. Ýeň alço tualet stularyny çelip gopar tanka ýüklap ýygyna ortaýa alyp gidýärler diýär. Bir näçe tehnika gitdi. Şol Ukrayna gapysyna durar. Traktor diýdi, kombayn diýdi, ekskavator diýdi. Hemmejine gitdi. Dänelerini çeldi ýüklap. O halkın öz gazanın ýemese baýlygy. Olum öz mülki. Sen näçe daşynyň beýle garaççylyk edýär. Onuň sen nähili sen azatlyk getirýän o halka o döwlete. Ine bolup bilse şol. Ol 2010 şol. Başla 9-njy may münasibetli eden çykyşymyzda aýtdyk da. Şol Orta Aziýa halklarynyň etten ya adamın canının divar yasadılar. Gitler anlık geçmeden. Owa. Onun için alıp görsen aklı vefat bolan için son Rusya'nın ilatının 10% yok. Esasen Orta Azya, sol döwür Orta Azya diýiller çünkü Merkez Azya, beş döwlet
Kavkaz devletleri, Ukrayna, şonu mengesler. Ya Ortaydın içinde de Baskırt deydi, Tatar deydi, Uygur deydi, Neme deydi, ay karatken şular gitti. Hakiki ort bolup bulungadan ya canı vefat eden, ursun yemesine sen istatistikasına katı azdır. Kahramançık korkadanım, şu beylek yan kağıdak geçen milletle pida bolarlarım sorur. Onun için bular bugün ahir takırdısı bile nemen suud edecek böyle. O niren ort dünyası. Nemen var o taydı. Yine ort dünyası, yine Ukrayna'da video üstü bilen ana suud daması var. Yine ustaydı burada bellek geçen onun için. İkimizin sol son kaydan 2-3 çıkışımda negatif koment yazıyorlar var. Benim giyip kemal okap görüyen olan var diyen yine siz Ortaya karşı diye. Bana kendi bilen aklı. Size de geldi. Siz zenan görüyorlar mı? Bilmedim. Ya gövünün de derecek bolyarlar mı? Yok. Halmada bana de bilmediler. Yok, ben düşün. Yok, ben biliyorsun dedim. Yani sonra finans görüyorlardı. Belki şunu ağladır, belki şunu kendi... Vakti bitirmesinler boşuna. Gatı arkayın yatan yerin o adamın üstünden siz entek görecek bununuz entek belli değil yurda varanızdı. O politiyal belki adamlar bizim kurucu meclisimizde de Milli Halat Edici Komitetimizde de ana yaşlar var. Türkmenistan'ın kurucu yani hükümetin nedir ya geçici hükümetin ne? Bir ideyin adamlar. Bunu biliyor etmeli işin. Ne hemen üstünün geçmeliğinden biliyor. Yani o beydip töhmet atıp o beydip kıyığınızı pırkıp o Türkmen ayıtısına yani kümsüklüğünü edip ne hemen alacak bolyanız. Kimi beydip peserçek bolyan ben düşünürüm bak. Son koment yazılarları izleneyim işte. Erkek bolyan olsanız yine otursa yüzümüz açıp sizin yüzünüz açında gelin benim yanımda yani öyle çağırmayın. Düşünecek bolup hani görelim sana. Elbette yüzünü açtım ben. Giyilere deşik tapar mısın? Yok. Yönetiz sol yani Türkmenin miskin sokarlığı bilen dürlü dümen nickname bilen özen bir adam onsan nickname bilen yazı poşörkünden tanıp doğru. O çağırın. Yine ulan erkek bolsam son geldi. Çiralı yani sahibimiz görgülü bir devir aydır da Türkmen okav olanak yine şu okav olmayanların yediyen daha şu. Yorgunun aşağından yediyorlar diysen ben. Olur basarcak işi yoktur. Belli inni olan inni möhletinin doğulanını inni belli halkın öz hak hukukunu iyi bolcağını gözlerine kaçıp atılğı gözleyelim. Belki şunu diysek halk köşeşer, belki şunu diysek biz ölyançak yurtta üyt köşeşlik olmaz diyen rahat bilen bulaştıracak bolyalar da halkın gidip barsını ya halkın gözünün açılmalı. Bollu inni. Bollu. Ay benim den ayttım sizle. Bollu ne deyip. Aytma. Ol oyunlar geçen o inni. Vatandaşımıza yüzlenen. Ol oyunlar geçen o geçmeden. Tevavi bu manglayı daşa degmez çıktı. Sizi alacaklardan korkacak adam yok belki. Çünkü sizin yazıyan kommentlerinde de üns veriyen yok. Bana cevap vermeyen. Kelleme ağırtmayan. Çünkü cevap vereceğim delinden ilaka böyle blog edip taşlayacak. Düşünseniz düşünün, düşünmeseniz düşünmeyin. Ben diyecek olan adam yine blog ediyen sen men niye de? Yine blog ediyen diye. Sizin diye bar edilen adınız size karşı çıkan adam blog ediyen diye. Men şunu blog etmek bilen yazıyan adam erkek kişi de bilen ne? Men sen yüzüne şarpık çallığım şol vatandaşım. Ayal adamdan sen şarpıydın. Ne açı tapar? Men sen yüzüne blog ediyen adam şarpık çallığım şol. Şarpık çalyanam orsam sen şunu bilmeli, düşünmeli. İnni kilinci de kayıp gelmeliler sen. İşte oraya. Sen gelmem, sen bana gerek derliydim şol. Düşünmeyen olsam katı binam adam ekenin. Ben hayteynidim. O çağrının bir İslamik demokratik cemiyette de hak hukuk var. Yani şu aydiyan zadını ediyen işini cevap karşılayan var da şu cemiyette. Men demokrat, men söz azatlığım var deyip ağzına geleni sen bravo oturma. Diyen zadına sen cevap vermeli.
Yok, almada. Ol demokrasiya adam demokrasiya bilen bir özüň alyp barmaň ýanky hapa paýyş sözleri söýmäniň demokrasiya bilen arasynda tapawdyny bilmisiň ilki. Sen blog edilýän bolsaň diýmek sen birdar diýensiň de blog edilýänsiň. Demokrasiya ýok, o taýda isem ýok demokrasiýa. Aslında demokrasiya sözüni bir girip okap bir görüň ilki ýazmak kaňy. Ýa, şol özlerini demokratiyan atası diye hitap ediyorlar. Bizim oğlu bilen ömür gıydı olyapsa demokratiya. Zaten üstüne bir zatlar en terlise halkının mukadde. Bak, orada düşünebilen olçarını halk eni oyununu soňky 2 ýarym ýylyň içinde halkyň içinde geçirilen iş gatykan oň bilmeýän zatlaryny halkda düşünüp berdik. Çeýnäp ağzyna salyp berdik. Indi halk bilip oty. Ozal Niyazpy bizim atamız diýip beren halk indi düşündi. Şol melgurlugyň, zanlaýamarlygyň, ene Türkmeniň betbaşçylygyň sonun başlandyr. Ya şonuň gurnan ereziminden gelýär. Hani Urwan bolady el çarpýardylar halk. Ay ene ýaş prezident Niyazpyň gowy ine gelip düşen çukurmy? Hem akıl doğmasın getirip öz ornuna oturdu. Näme halkdan, näme urfadarlymy? Ya referendum geçirip koýdy, ya saýlawmy? Halkyma 60% ýurdum daşyn. Näme halk indi körmi? Olçarny. Halk samsytmy? Sen her edeniňe inan basatyp oturýar. Indi belli halk. Şu bokurdagyna minip hakimet şolaň elinden almasa özüniň geleceğini ýoklugy. Şolan bolur. Gitjek ýeri ýok. Hani dünkü edilen ýanky çykyşlar var. Gurucu meclisi. Ene şol jenayetkar toporun, teröristlerin çağalaryny näme etmeliýän soňra ýüze çykdy. Biz ölümden halkın ýanky linçinden ya halkın şulary ahiretini ýok etmeliň öňüni almak üçin gora hökmüni biz çyksa ýoksa biz oturaýmany garada saklan. Bäşoň ay halk göwün solpusyndan çyksyn etsin. Ýurdu gan çaýkasyn. Biz şonu demda emma şular 30 ýyllap ýurdu gan çaýkadylar. Milyonlap adamlar halkymyzyň ölümüne sebäp bolurlar. Ýene de biz geçirimlik edýäs gelecekleň hatyratyn. Geçirimliň hem çägi bar. Nähil terdi? Şuň çağasyny bizim çağalymyzda görkezdiler. Şuň zulüm görkezmäýil, etmäýil. Biz bir az şulardan bir medeniýetli bolýar, biraz şulardan bir daşrakdyr insan bolýar azap edýärse. Ýoksa şular gözü üçin çykarmaly bolsa onu birden batlatmaly, ýurduň içinde adam aljak galar, ýol başy tapar. Emmesi 30 ýyllap halkymyzyň ganyny içdiler, ol çary. Ine bolýan zatlar. Şolaryň arkasynda durup bulan döşüne orden takýanym, ýene de Russiýanyň prezidenti Putin. Niyaz oturdanam Moskwaň Kremli, Urwan Gulyň getirenim Moskwaň Kremli. Muň oğlunam ene appalap ene daşyny orap oturup ýene de Kreml. Han barjak bolýar. Russiýanyň üstüne birin geçirir mi? Ýok. Iranyň üstüne bararsın. Azerbaýjanyň üstüne belki geçersin. Özbekistanyň soň biz bilen gatnaşyp etjegin bilse, olam gözüň ýumar biz barsa. Ýöne Russiýanyň üstüne bir adamym geçmedi. Olar diktator gerek seredin. Orta Aziýadaky döwletleň ýol başçylaryny olçarmy? Hemmejigem diktator. Şular kim gollap oty? Kim şolara goltky berýär? Ýewrosoýuzmy, Amerikamy? Ýok, Russiýa. Legim diýär, SSR ýykyly tapaw diýär. Ýöne şular men gullarym diýip saklap oty. Mundan näil gulçylyk gerek bize. Şonma, ine 140 ýyllaryň owrak bäri biz gul etip saklap berdik. Aýdy beriň olçarny men gatykän görmedim aýdym şu. Yo, aýdy beriň. Men dinleýän tedi. Şol dogry aýdýan atlaňyz elbetde o ýönelmene gelip oturan o serdar. Onu şol ýokarka gerek adam, bu Russiýanyň adam, Russiýada gerek zatçy. Gerek, şoň ýaly hamsyk gerek. Ol öz başyny çarýan adam, etjek işini bilýän adam, siýasatda düşünýän adam, ekonomikada düşünýän adam, ýurdu galdyrjak adam gerek däl olary. Olar ýaly adam goýdurmadym. Şolar ýaly adam goýýanyda da problema dörejek. Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda.
birden kol çekişmeler var, birden dogavarlar var. Olar bulaşacak. İş beterleşecek. Aşı wat ansatlık bilen akıp durunca da yani hemme da öduruna akıp durunca da nämetçek ol problemi üstü böd başına bilan tatınal Putin'im tamsık dele. Niye Samsung'un ödü laptop Samsung'un oturdu ya. Gerek adam demek ödü işine geliyen adam. Ana benim şonu üstüne treniydim. Halma da ustayda başka bir zat şu orset var da idesmeli. Hazır oğlam ya da orsetin tokoyları. Siz biliyorsunuz her yılım şolar yalı otlar gurak başlarına yan başlayada bu adam faktörü bolup bilermi ya bir prirodny faktörmü ya olmasa näýlik beýle bolýar her ýyl beýdip ýanyp durmaly. Beýle de bir zat bolarmy nime? O orsetin tokoyna diýenne başga ýurtlaram ýany meselem ne Türkiýede geçen ýyl tokoylar ýananna adam faktörü var diýip tutdular, basdylar birini. Olam bir ýerden gelmişek bilmedim Siriýalymy ýene birimi. Ya Azerbaycan mı bilemem kimdiğini Azerbaycan'a del olmalı yani kime olsa bir şunu etti deyip çıkardılar onu bastılar tutulunu gör közler yani bir kuşsan adam aslında başka devletlerde de şungal pajarını Amerika'da da Kaliforniya taraflarında da bolya pajar inni şol Rusya'nın yan ovaları var rayonlar regionlarda bir giden ova tutuşlayın yanıptır da videolarını gördüm adamlar kaçıp sapıp yetişbilen ok mahallamadan duruşuna deydi diyirliğine öldü deydi de mahallamada çenli deydi şu regionun yanan regionun yaşayıcılarını soru veriyorlardı reportaj geçiriyorlar ondan ayttılar neyme şol Rusya'nın üyünü, hocalığı, malını yitiren adamlara orsun rubl bilen 15.000'den 30.000 rubl çenli kompensasiya verilecek ya dolara uğramadı 200 bilen 500 dolar aralıkta kompensasiya. Inni size sorum 200 bilen 500 dolar aralıkta adam özüne jay kurup biler mi ortiyette mal edinip biler mi ne şu arada men size soru veriyen. Birinciden olsarın yankı bir yeme var. Tokoylar näme üçin yani? Bunun birinci sebäbi tabiiy. Orsiýadyň tokoylarynda tarfiýanlyk diýip bir zat bar. Torf bilen ýeriň aşagyna torf barda. Oňa ýokardan gülüň şokrazy düşdi. Şo taýda bir damja suwa bolsa, şol effekt berip, ondan soň şo taýdan tütäp, onuň ot düşüp tokoy ýanyp başlaýar. Ol birinji sebäbi. Ikinji sebäp muny yankı şol yaşayıcıların ya grazdaların eli bilen tutuşturulayan yangın. Olam şol ekin meydanları ya tokoyun otunu yağ çıkanını otlap yakıp ayırıp soňşo ýere ekin ekýärler ya näme hasalat bolmasyn. Olam körap yel bilen gidip tokoyun içine ýep tokoyları yakıp başlaýarlar. Yani ekin meydanlarından çıkıp ya öýüň töwereginden. Ol ikinji. Ýöne üçüncü tarap var. Mesela bir katı köp meçhurli tokoy yangını nämden gelip çıktı. Bular şol tokoyu çapýarlar, bırakanýarlar. Ağacın uğru diýerler Hytaýa. Soňra tokoyu özler otlaýar, alan töňeleri bilen. Ay ene yanny diýerlerdi. Emma yanına pulny aldylar. Ene şeýdi Orsiýadyň tokoylary ýok edildi. Esasy ene köp yangının sebäbi şol ozal tokoy çapylyp Gırım ağaçları galy, o ağaçlar yankı 100 ýaşan, 80 ýaşan ağaçlar çapılıp akıdılıp bana Hytaýa çıkarıldı. Olam hemme malum. Ene yangının 3 tane sebäbinin barlygyny men saýdyp berýän. Ondan haýsyndan başlanan haýsyndan gotordy. Kim onu ýerleýän, kim o gerek o waň bir çeti ýan başlanan öçürýän adamym ýok, on pazarnygym ýok, on suwum ýok. Elbette hemme zat yanar. Bu zatlar emeli edilýär köpüsi. Şu yerlerde adam galmalar ahirde o territoriýada orsiýet boşap galsa beýleki döwletlerin eline geçmeli. Ene şol ýöne ikinji ýarymyny men gaýtalap berdim. Şu soragyňyzy men birinji ýaryma jogap berdim. Ne şol kompensasiýa berjek. Yok, düşünün. O kompensasiýa mesele
sol 15.000 rubl lilen da hiç adamlar orsiyette şuma o sol aylık orta hesaptan hesap edilen aylık 50.000 sonun yukarı olup gidiyor diye de almayan aylık pensiyeli elbette al. Yani 15.000 yani o tayda ne mi edecek? Edebilecek işin yok. Ya kurabilecek zayın mı yok? So 4 divar varsa so 4 divarın fundamentine vurup boluna sokulu. Divar var da görürüm. Şu gelen ukaz şeyle verilmeli kompensasyonunu bu pravительствоян hükümetin verecek pulu şu regionun cayını yitiren, malını yitiren, emlakını yitiren adamlara $200'dan $500 aralığı dollardaydı mesela. Onun bermeli var diye yani belli divay diyen yer yoktu. Bermeli. Olum sol ama sağı doğru adımları verilen kompensasyal boş görürüm bu kadar. Arka neticede ne açıkladık su vası orsiyeti yargın malı. Mesela bir sözünde de durana yukarı hükümetim yerli hükümetim. Eğer ayıtmalı olsa orsiyetin halkam balayıp yüpökkeyene vatandaşlar ağırdır. Yani orsiyetin halkı olsaydı men olar pikir ediyordum. Ahri günah dine sol Kreml'li yol başlarına, Yeltsin'le, Putin'le onta uğrarım. Yani Ukrayna edilen çalış ya Urus orsiyetin halkının sonra şeriktiğini görkedi so cenayeti. Ya da o tüyler koment, ay berekella, urun, yıkın, galın, vatanı dolanın, ölürüm sol emeler diye. Kırın diye, kırın. Kırın diye. Çağa çoğulasam kalmadım. Sen kime kırın diyen o para akılda turan ilat da sana ne miyamallık etti. Yeme diye 8 yıllardan bazı kırdılar bula diye. Yok, iki tarafa mı atışın etti 8 yıllar. Ne Ukrayna tarafının adım az ölüm. Onun oradan bahsediyorum Ukrayna'nın teritorisi. Lugansk'ım Ukrayna'nın teritorisi. Eğer SSR yıkılırsa serketler biz doğrudur. Berca edecek varsa Kırım'ım Ukrayna'nın teritorisi. Nemce sudattan üstüne bakıp geçip ay o tayda Ukrayna'da yaşayıp Orslan gövünü ne deyiptirler diye. Kim onun gövünü ne deyir? Degen morda hükümeti var, suudu var, katığı var. Oy özler düşünüşüp özler şu tayda oturanlar yazsın ana halkara suuduna yazsın, gaga suuduna versin. Miting etsinler, prezidentin çalışsınlar. Onun öz işi. Onun içine koşun salıp meçe var. Ne ortaya oyunu son. Ağzına alırdık devran soruyor. Neme gerekti? Yankı bir Gruzya uruş etmek. Neme gerekti bir yankı Moldavyan bir teritorisini almak. Pridnestrov'u edip. Neme gerekti beylikli devletten için. Neye görün var Suriye senden utay. Sen toprağın o. Bütün dünyanın öyle sana. Ahlı uğru toprağın 6'dan 1 Orsiyedin elinde. Dünyada en yarısı baylıklar, en bay devlet son yönü milletlerin bolup yaşayıp oturan şertine denedim. Forbes jurnalın milyarderler sanığını seyrediyen var. Ahlı Orsiyedin baylığı var. 400 tane adamın eline cemleni. Kalanı hiç adam yok. O son adamları Putin'in tavırı. Mesela bizde de Türkmenistan'ın şu. Türkmenistan'ın ahli bağlarının var göze görünüp duran şu Türkmenistan'ın üstüne göze çedilip koyulun yani cinayetkar toparın teröristlerin yol bası odulmaya dayadırın kurbanını. Çolun elinde yurdun giyeceksin 10 götürüm sonun kendi. 90 sonra götürüp çıkarıp atıyorlar ortaya yok deyip Suud'da mesele bizim dinleyin. Hanın eğer bağır varsa satılayan baylıklar izine Türkmenistan'a geliyemez hanın ne olur? Ne için halkımız az? Ne için halkımızda iş yeri yok? Ne için halkımızda kazanç etme mümkünçülük yok? Ne için halkımızda çağı pulu yok yeterlik derecede töleniyor? Ne için halk açlığından ecir çekiyor, ölüyor ya keserçiliktir? Cevap versin. Cevap olmaz. Hep iyi oturun, bokunu biliyor bunu. Yani cevap sorulacak, sorun bilip otuyorlar, eline urniyalar, öyle sarmıyor. Ne emedeceklerini bilemem. Nereye yıkılacağını bilemem.
Nädip jen emeden jogapkarçylykdan kaçmaly, sypmaly. Şoň alladasy bilen. Giýje onu Türkmenistan baýlykdan daşar çykaryp otyr. Ogluna, gyýdyna, aktygyna, ýene biriniň adyna ýazyp berin, gitjek ýerine diýer. Türkmenistanyň mi ikisi her biriňiň ýakanydan ýapyşyp gerek wagt. Olam men ogullarym golaýlap gelýär. Men şonu aýtjak boldum onça. Bolýa anna harmada gaty uzagym bolmasyn diýen bir sagat bolup barýa. Gürleş gepleşip edip oturanmada. Şu ýerde bolla da eliň. Doğru ol sarny ýöne özüňiz hem aýtsak zadyňyz bolsa aýdyň. Her sapar meni görület ýa. He. Cevap yok. Tamam tayyagam sizin ýanyňyz. Yok men mağlup dinem aýtsak atlam kan ýene de soň dowam ederiz biziň soň gepleşigimiz bolmaz diýip umyt edýän meni. Ýene gepleşiklerimiz bolar ha halmada. Bu tek ortadan ellerinin ol Aspinokal uzan yerlerken uzatlar vardı gurrun ederiz biz. Ol Arap devletleri näme bombalana çen aýdyp berers. Owganstana näme kim gotdy onu görsedi 79-njy ýylda kim girdi? Kim günahkar onu? Onu da Amerika günahkarmy? Aýagallan Amerikany günahkarlaýarlar. Amerikan eli var. Amerika etdirýär. Ay emmedat. Ana 79-njy ýylda Amerika etdirdimi? Sowet Soýuzy girdi goşun bilen Owganstana. 10 ýyllap şo ýerde geçen tapar siz aýdyp berdiňiz. 10 ýyllap ýaşy 18 ýaşly oglanlar, 20 ýaşly oglanlar edil näme ýalytyp ulandylar şo ýerde. Ölenmedik ýigitler gitdi any gölli ýaly. Türkmenistanyň diňine 330 ýaşly wepat bol. Näme hatyrasy? Näme üçin? Hatyrasy. Kimin bähwidi? Ana ýanky okap berdimi? Baýlan öz bähwidi üçin diňe garybyň çağalar ölýär. İn ervedem näme boldy? Ola sarny. Soň urusdan geldi de ýanky ýigitler. Ondan 86-njy ýylda Ministerler Soweti SSR'ın kanun çıkardı. Şu Owganstany urusda bolup gelen ýigitlere ýeňillik bermek barady. İşe yerleşmek, okumak, jaý almak, medisina hyzmaty diýinçe almak. Aýkarak bir topar ýeňillik bar. Şol hiç birisini bermediler. Oglalar kapısından barýada. Esenlik şäherde Türkmenistanyň o beýle respublikalar almay. Barýa o men owana gulluk etdim, men kinişka men bir işe geçip bolýan ýa okujak bolýan. Ýa men uğratdym sen ursa, bar götürüş taýdy. Enesini atasyna çeli ýetdi. Şol ursa men uğratdym sen dedi. Agyrdan şu oglanlar paltasy daşy degen sen onuň üşüp oturýan ýerlerimiz bardy, bayramçylyk bar, näme bar. Aýşo taýdan arda edip başlady. Menem şulaň içinde bir arda ýazman başarýan adam rus dilini gowy bilemsen. Onuň şulaň işlerini edip gerekli edaralar ýazyp ýa gereklerini şol oglanyň bile bar. Şoň hukugyny dikertmek baş. Görsek bir adam, iki adam işler, no şonun başlarını bize bir umumy guruma gerek. Hemmemiz özümüzi gorumak üçin. Şuň konşa oğluklar döredilýärse, birek gorumak üçin ýa gollamak üçin. Ine şoň esasyny bizne internasyonal eserlerin gorumasyny Sowetinde öğretdik. Her şäherde, raýonda, welaýetde. Hem Respublikan Soweti. Şondan soň ene hökümet bize hormat koyup başlady. Bizim ýanky arda şikaýetlerimiz dinledi. Bize berilmeli ýeňillikler bokurdagına basyp aldy. Wepat bolan oglanlaryň öýüne 10.000 rubl şo döwür. Olam Jigulin 6-njy wypuskasy 9.400. Her sene bir maşyna. Çopolun hatyn goý jigileri men mesela şonuň bazarda satsaňyz 30.000 3 sesine gitýärdi. Özüm öýün bar aýdan ýerlemem kan wepat bolanlar öýler. Ne şo zatlardan, şo kemsidilmelerden başlaly. Biz gowdurmuşdan bar Sowet döredem bar. Biz mejbur bolduk şo zatlar etmäge. Ene ursa soktular. Menen ýaş ýigitleri kimen seni ýemedi ýa-da bir tapar adam şuňam soru berýär. Näme üçin gitdiňiz şo tak diýdi. An sen gitmän gör, sen harby kasamyň bar. Gitmesen şo döwür, harby döwürüň kanuny boýunça karar boýunça sen ýa 10 mäşil basmaly ýa isten kasa ýap atmaly. Hani aýsy biriň şonu edip bildiňiz. Ýa gora bildiňiz. Ana bara Türkmenistanyň wepat bolan 335 ýigit
Kim sonun kanunu sonra hükümetin yakasından tuttu. Halmıra söylenmesi aydın sonu. Onu da gayret gerek vatandaşlar. Suun kuun 2 milyon halk yurdun daşını yetir saklanıyor. Kalanın yurdun içinde so hükümet yetir saklanıyor. Onun depesine dögüyen şanını görpediyen zulmunu benim tek görümak içerdi. Dilim maranak aytmak köpler olsa. Ondan kim sudatları eyelik etmeli, kim sudattan uğruna çıkmalı, kim aladı etmeli, kim su anırkıla bilen dikleşmeli sor cinayetkar, topor ya da karakçılar bilen. Teröristin ulusu soru. Ola bilen gururun etmeliler, ola bilen haklaşmanın vakti değil. Biz şunu düşünürüz halkı. Ştayda bir neme değişme uğradıptırlar. Ortadan voyenkomat nedir şu wagtky bolup geçen wakaları değişme uğradıptırlar. Bize yazıptırlar mı? Yok, bana SMS uğradıptırlar. Değişme. Здравствуйте, вы позвонили в военкомат. Если вы хотите служить, нажмите звездочку. Если не хотите, нажмите решетку diye. Ana, düşünüklü. Ana, size. Demek gözün anırsına gidersin geldi. Sayla diye de ya yıldızcık, sayla kulluk edecek olsan. Yok, kulluk değil. Ölümden son sana ne yıldız ver yani. Ölüm, kahraman diyeyim. Şey mi? Putin için ölsen. O şeyle oluyor. Звездочку nажмите diye. Ne ama ne olsa şu yerde tamam. Ekvettesin vatandaşlar. Bir daha da yine bir üst verin. Sol içi yanının bir gülküsü var diye son için yıllar yanında bir Türkmeni yere sokup şu düğüne geldik mi kalktıysak yine de şu kuyun aşağının yine de tırkırlı diyorlar da bir de yine bağır deyip şey demek bu düğüne yetmenir zaten. Yani kurban kulu bilen yine şu bir yani bir hem cenayet duman kıyınçılık başımızdan soğulur deydik doğmasını getirip koydu. Yine onunla ilkinci adımlarını gördünüz. Neymeden başlayan. Tomasani hazır özünü tutup bir yıllarını son, 2 yıllarını son işlerini görürsün. Şu gidişine gitti. Yani yol vermeli mi ya yok mu? Yine şu arada oturun, oylun, fikirlerin ve neticeniz gelin. Onun yazın hani komentlerde ne fikriniz var olsa. Yani oluşanı bir daha doğru etti. Adamı kemsedici sözler yazıp oturman peydası yok. Onu kulak asyanım yok, onu cevap vereceğim. O beydip o hükümetin hizmetkarlarına açığını niye asarsın? Sebep sizin hemenizin adınız, familyanız yani belli mi iken. Karlarının paramızı hükümetin özü tavsırıyor. Sizi kulluğu yani satın alırlar, size 5 say tölüyorlar. Ne bilin elimizde kullar şu dedi. Son ne mi ağlayacaktı halkın önüne çıkıp? Son Türklük sakkal etmez. Bilip koyun sonra. Sonra açık olur. Olur çağırın. Siz bir daha açık olursanız yetirmişsiniz. Şu bilen utarayla. Ha onu şu yerde utarayla. Benim şu vatandaşlarıma da aytacaklardım. Serdar yine başlangıcı gelin başlandı atlarına mı ödümüz biliyorsunuz. Alan kararlarından biliyorsunuz. Bu başlangıcı yine bir yıl havu. Bir yıldan geçip geçmeyken devam başlar. Ondan görürsünüz de. Oyunun en gıdıklı yerleri ondan başlar bir yıldan sonra. Ana şunun için vatandaşlar ağzınızı biriktirin. Yankıyal onluklarınızı dörüdün. Yokmanı gerekler. Onluklar bilen işlemek ansat olayanlar. Hem işede. Özünüzü anamayan adamlarınız, anamlı adamlarınız bilen işleşmek ansattır. Şuna değindim. Bunun bir harbi stratejiyan bir görünüşü, yani harbi stratejiden alınan yani misallar onluk öğretmeye. Şunu aytıp geçeydim bolya vatandaşlar. Sağ olun kalmara da sizem sağ olun. Sağ olun çağırın, şunu çağırın vatandaşlar sağ olun sağlıklı görüşelim. Hem ben de sağ olun. Yine görüşürüz.